Salamyal hormatly adamlar, garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz 1 noýabrda sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň vilayet häkimliklerine bolan maslahatlar melelizirmiň öňde goýun möhüm wezipelerini ýerine ýetirmeň meselelerine başlanyldy. Maslahatlar aýratyn iş jeňligi bilen tapawutlandy. İş maslahatynyň dowamynda hormatly prezidentimiz oba hojalyk ulgamyna alınıp berlen işler dogrusyna durup geçmek bilen şu ulgamnaky öňde durýan möhüm wezipeleri ýeken kesetledi. Hormatly prezidentimiziň tawşyryklarynyň we görkezmeleriniň günübirliğini durmuşa geçirilmek üçin ähli çärelen görülmeli barasynda Ahal, Balkan, Daşoğlu we Pumara vilayetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar bellediler. Aýratyn paýta ýygymynyň hemem geljek ýylyň hasyly üçin güýlük bugdoý iýdek işleriniň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmeligi nyktaly. Bu gurda işledilmeli dörli kysymly tehnikalaryň oba hojalyk gurallarynyň bökdünsiz işini üpçün etmek diýseň möhümdir. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan gaýry goýulmasyz wezipelerine laýyklykda ähli çärelen görülýän dogrusyna maslahatlarda birini gurun edildi. Hünärmenliň bellemeklerine göre şu ýyl güneşli diýarmyzda senagyd üçin gymmatly çegmal bolan paýtanyň bol hasyly kemale getirildi. Oň ýekije hanasynym riýat etmän ýygnap almak möhümdir. Şonuň üçin hormatly prezidentimiziň dünýäniň ösen döwletlerinden satyn alyp berýän paýta ýygy kampaniýalarynyň güýjünden netijeli peýdalanmagy ähmiýeti hakynda maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. Welaýetleň aýry-aýry etraplaryny bu babatdaky işleri güýçlendirmek we aýratyn gödäwçilikde saklamak gerek. Paýta arasylyjy kerhanalar hemem olaň bölümleriniň işinem şonuň talaplaryna laýyk guramak zerurdur. Şeýlede geljek ýylyň hasyly üçin güýlük bugdoýyň iýdegi işlerini de agrotehnika talaplary laýyklykda öz wagtyna geçirmek meseleleri maslahatlarda giňişlerine aralyp maslahatlaşyldy. Öňde durýan wezipeler kesitlenildi. Maslahatlarda gans şonlarynyň hemem şalynyň bereketli hasylyny ýerelmany we gög ekinleri ýetkizýän awalmaň wezipelerine de aýratyn üns çekildi. Maslahatlarda melelizirmiň ozul beren tawşyryklarynyň ýerine ýetilşi, dethallarda gurulşyk işleriniň alyp berilşi, ýaşaýyş durmuş düzümlerine işlen gurulşy, bu babatda olaň öňlerine durýan wezipeler barada da giňişlerini gurrun edildi. Aýratyn vilayetleň senagyd pudugyny ösürmekde, dörli maksatly dethalyň gurulşyklaryny şartlandyrmakda durmuşa geçirilmeli, möhüm çärelen ünsün düşürmeliligi maslahatlarda nyktalyp bellenildi. Şu münasibetli maslahatlarda has giňişlerini gurrunlar edilip, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze üstünliklere tarap ynamly gitmegiň hemem Türkmenistan paragatçylygyň we naşmaň watany ýylyny üstünliklere beslemegiň zerurdygyny öz çekildi. Ýaşaýyş jaý toplumlarynyň bilim hemem saglyk goruş ulgamlarynyň gyş möhümine taýýarlanýynyň ýagdaýy bu gurda degişli düzümlüň işleriniň gurulşy dogrusyna maslahatlarda giňişlendirilip geçirildi. Bu işler ýokary hil derejesine alınıp berilmeliler. Welaýetleň senagyd düzümlerini ösürmek, durmuş ykdysady meseleler boýunça öňde durýan wezipeleri ösürlikle ýerine ýetirmek, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarylandyrmak, ähli ulgamlarda sanly ykdysadyýata geçilmegini şartlandyrmak, täze gurulşyklarda işleri takyk guramak, şeýlelikde halkara betaraplyk gününe münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlamak boýunça işleri ýokary derejede guramak baradaky wezipelerem giňişlerini aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda şanly seneleri, hususan baky betaraplygynyň 26 ýyllygyny münasip garşylamagyň we ýokary gurumçylyk derejesinde bellemegiň wezipeleri hakynda aýratyn gurrun edildi. 6 noýabrda geçiljek ähli halk bagy ekmek dawarasyna ykjam taýýarlyk görmegiň hemem bu zähmet bayramçylygyny ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek barada maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar giňişlerini durup geçdiler. Welaýetleň toprak howa şertlerine laýyk gelýän bagy nahallaryny saýlap almak barada şeýlede öňden bary bolan baglary agrotehnika talaplary laýyk iýdeg etmek hakynda maslahatlarda anyk görüňler edildi. Bir söz bilen aýdylanyna Mehriban arka dagymyzyň öňde goýan wezipeleriniň ösürlikle ýerine ýetilmeginiň möhümdigi we bu babatdaky işleň ýürütü gödäwçilikde saklanylmalygy hakynda anyk görüňler edildi. Hemem döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözler aýdyldy. Şoňlara güneşli diýarmyzda oba hojalyk işgärleri üçin eň aýgytly hemem jogapkärli döwür. Ekin meýdanlaryny paýtaça daýhalaryň ýyl boýy zähmet hemem ihlasyndyryp ýetişdiren gowçu hasylyny ýygnamak işi gyzgalaňly dowam edýär. Hormatly prezidentimiziň oba hojalyk özgörtmelerini ýerden derönürýän zähmet adamlaryna ýygdyrly edýän himayet gollawlaryny ruhlary galkynyň Ahal welaýatynyň edermen hasyl usatlary watanymyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan Agaltynyň ýeki hanasynyň riýat etmän Watan harmanyny tapşyrmak ornuna tutan ýerli zähmet çekerler.
Hormatlar hadamyň berqara döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň owa hojalyk pudogyna amala asyrýan düýpli görtmelerine kimde ýer ýerlerine edýän iýdigler himayat gollawlaryna iş höwetleri atan Ahal welaýatynyň edermen hasyl usatlary şu ýyl gowuşanyň ýerli howa toprak şertlerine has oňa uýgunlaşan görnüşlerini ekip, oň bitdiğini hem bereketli hasyny ösdürip ýetişdirdiler. Şu günler vilayatyň etraplarynyň aňarsyna wärtine göz etmez gowuşaly meýdanlaryna ak patrak ýalaşylan düdüm gozalar türkmeniň bereketli altyn güýdüne daýhan hyhlatynyň hem zähmetiniň kemse ýerine düşenliginiň aýdyn güwäsi bolýar. Howanyň häzirki amatly günlerinden netijeli peýdalanýan vilayatyň paýtaçy kärençileri şu günler ýygyn mewsimine gowuşamaýan depkinine alyp barýarlar. Her kuwata kombaynlaryň güýji bilen paýtany ýygnamak işi gün saýyn ýokurlanýan depkine eýe bolýar. Vilayatda gowuşa hasyny çalt we zaýysy ýygnamakda hormatlar hadamynyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren has kämil hem kuwwatly paýta ýygy kombaynlarynyň saz we bökdönşit işledilmegi gazanylýar. İş üstüne göçme tehnike toparlaryň hyzmatlarynyň gowunajagy ýolu goýulmak bolsa, ýygymda tehnikalaryň hemişe gurat işledilmeginiň kepili bolýar. Tegel wagtda bereketli gowuşa hasylynyň ýyllydyna ýükü kemtir ýetýän paýta ýygy kombaynlardan ulaglara düşürilýän, ýyl günümiň arskal bereketi bolan agaltynyň göz dokunurjy ajaýyp keşfi, hemmelerde ýerden zer önürýän daýhanlara gowunç buýsunjy beýgeldi. Ýygym mewsiminiň häzirki gyzgynyny dowam edýän günlerine bolsa, paýtaçylaryň armaçylary bolan medeniyet we sunugat işgärleriniň gatnaşmaklaryna agaltyny meýdanlarda gyýyska wagtlaryň günorta hareketme döwrüne ýygy gurulýan aýdym sağly medeni köpçülik çäherleri akballaryny mukaddes topraga gaýym maglan zähmet adamlarynyň güýjüne güýç goşup, olary geljekde zähmet ýeňişlere galkandyrýar. Zähmet adamlaryna göwün göterji, ýürek joşturjy duýgular döreden bu şowkuny çäheranyň dowamyna sunugat işgärleriniň uswatlarça ýerine ýetiren aýdym sağlaryna we tansaryna berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hormatlar kadamynyň iýilýür bähwetli amala asyrýan sahawatly işleriniň ýurdumynyň baş baýlyklarynyň biri bolan agaltynyň hemde pek zähmetiň wasfy belentini ýetirlýär. Şeýlede bir ýerlerde kitap we sewda satuw sergilerini guralýar. Her kuwatda Ahal welaýatyna paýta ýygym bilen birlikde etraplaryň paýta rasalagy kärhanalaryna täze hasyly gaýtadan işlemek gydgynyny anyp barlýar. Şu günler ekin meýdanlaryndan ýygnalan gowuşa hasylyny welaýatyň paýta rasalagy kärhanalaryna şeýlede paýta kabul ediş harmanhanalarına bökdönşit kabul edilip gaýtadan işlenýär. Täze hasyly bökdönşit kabul etmek hemde onu gaýtadan işlemeklik dünýäniň iňkämi tehnologik enjamlary oturdulan paýta rasalagy kärhanalarynyň hemde paýta kabul ediş harmanhanalarının ähletinde gowunajagy ýolu goýuldy. Bu hakda aýdylany bolsa Ahal welaýatynyň tejin etrawynaky altyn asır paýta rasalagy kärhanasyna şu günlerki anyp barlayan netijeli işlerden hem aýdyn görnýär. Hormatlar hadamynyň gatnaşyp ak paýta bermegi bilen asyl bulunmagy berilen dünýäniň ösen tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhananyň kuwwatlygy ýylla 40 000 tonna tokumlyk paýtany gaýtadan işlemegi niýetlenendir. Kärhananyň döwrüne tehniki üçünçüligi çeýgi mali ýokary derejesinde gaýtadan işlemege paýta çegidini himiki usul bilen arasylamaga mümkinçilik berýär. Şol önümler kärhananyň taýýarlanýan önümler saklanýan ýürüti ammarlaryna ýerleşdirilýär. Ýere gelende bellemeli zatlaryň biri de ýokary hilli derejesinde taýýarlanan önümler bu ýerden ýurdumynyň dokma kärhanalaryna uradylýar. Umuman Ahal welaýatynyň paýtaçy bawadyhanlarynyň agaltyny atyllarda günüň ertegerinden tägi işlige çeýni çekýän tutan ýerli zähmetleri, olaryň öz öňlerine goýan asylly maksatlaryny üstünlikli amal etjekdiklerini, baky taraplarymyzdan barha ýakynlaşýan bayramyny münasip zähmet sowgatly garşylajakdyklaryna bolan belen anam potolanýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ähli senagat pudoklary bilen bir hatarda deňiz we derýa ulgamam düýpli galkynşy başdan geçirýär. Balkyn gemi gurulşyk we awatlaş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine gazanylýan üstünliklerim ýurdumyzyň senagat pudogyny ul goşuntyr. Türkmenistan parahatçylygyny onaşman watany ýylyny ýokary zähmet netijelerini besleýän kärhananyň hyzmatlaryna daşary ýurtlarda da ul gyzyklanma bildirilýär. Balkın gemi gurulşyk we awatlaş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti ýurdumyzda gemi gurulşyk ulgamy boýunça ilkinji edim bolup, milli ykdysadyýetimiziň şol sany ýurdumyzyň deňiz derýa uluglary pudogynyň ösmegine uly goşunt hoşýar. Zawodyň önümçilik kuwwaty ýylla 10 000 tonna poloda işläp, halkara ölçewlerini gabat gelýän häzirki zaman enjamlanan we awtomatlaşdyrylan ulgamlyň peýdalanmagy bilen 4-6 sany gemini gurmagy niýetlenenler. Mundan başga da bu ýerde 2 000 tonna poloda işlemek arkaly
ortaça 20-30 sany kiçi we orta gowrumly gemileň awatlaşy we beceriş işlerini ýerine ýetirmäge dogry mümkinçilik bar. Balkyn gemi gurulşy we awatlaş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň maksady Hazar deňziniň türkmen kenaryna täze gemileri gurmak, şeýlede dörli görnüşdäki gemilerde awatlaş işlerini ýerine ýetirmekdir. Munun başga ol deňiz giňişligine ýük daşaýan, ýolagçy gatnaýan gemileri, neft we beýleki işlerde ulanylýan dörli hyzmat edici gemileri we ýüzüci tirişdeleri tehnika taýdan gözden geçirmek işlerine de alyp barýar. Olary awatlamakda hemem enjamlayan hyzmatlary ýerine ýetirmekde bu ýerde döwri we şertler döredilendir. Senat okuwçylyk maksatly önümçilik, uly ölçegli demir bölükleri işlemek, bu gadanlarda metal gurnamalar ýasamak işlerim hut şu ýerde alınıp barýar. Esasy bellemel zatlaryň birem bu ýerde zähmet çekýärleň agla we bölüğiniň ýaşlary bolmagdyr. Bu bolsa ýaş nesliň döwri we bilim almagy we zähmet çekmek wagty edilýän tagyllaryň goýnurjy netijesi. Bu ýerde zähmet çekýän ýaşlyň kärine bolan höwesi, hyjywy deňziň joşuly tolkunlaryna çalymdaş. Şonuň üçin hem zawodda üstünlük gazanylýar. Balkyn gemi gurulşy we awatlaş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň goşmaçy hyzmatlary bar. Köprüler üçin dürli ölçegli demir gurnamalary şeýlede şäherlerimiziň görküne gör goşýan ışıklandyryş direglerini ýasamakda uly tejribe toplanyldy. Şuň bilen birlikde dürli görnüşli hemem ölçegli haýatları germegleri ýasamak ýaly önümçilik işlere alınıp barýar. İşleň şeýle ýokary hil derejesine alınıp barylmagyny gazanmakda we ýoly goýmakda halkara tejribede içkin öwrenilýär. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen geçirilýän sanly ulgamy arkaly iş maslahatlardyr söhbetdeşlikler netijesinde kerhananyň hünärmenleri senagat pudogyna münasip orna egelemegi we dünýä çykmagy öz öňlerine anyk wezip edip goýýarlar. Hormatly prezidentimiziň tawşyrklaryna laýyklykda bu ýerde de sanly ulgam elektron resminama dolanşygym ýoly goýuldy. Arkada prezidentimiziň ýurdumyzy güllüdip ösdürmek ugruna alyp barýan giň gerimli işler netijesinde gazanylýan ösüşleri Balkyn gemi gurulşy we awatlaş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň goşýan goşundy hasam ýokurlanýar. Kerhananyň işçi hünärmenleri şeýle kemil we ýokary kuwatly kerhanada halal zähmet çekip, watanymyzyň ykdysady kuwatynyň ýygyderli artmagyna öňjüli goşunt goşmaga döreden taýsyz mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda diýarymyzyň dokma senatynyň kärhanalarynyň hem öňürjil kuwaty ýygyderli artdyrylyp, pudogyň işini kemilleşdirilmegi bilen täze sepkitlere ýetilýär. Dokma senatynyň kärhanalarynyň durkunyň täzelenmegi, innowasion tehnologiýalaryň kemil enjamlaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy, täze döwri we dethalyň gurulyp ulanmagy berilmegi pudogy uly ösüşlere ýetirýär. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna ýokary önümçilik görkezýärler netijesinde işler barha ellerleýän döwrap dokma kärhanalaryň birem Türkmenabad pamyk egirji kärhanasydyr. Kärhananyň agdy berişi hünärmenleri ýurdumyzda giňden toýlanýan hemişelik bitarapligymyzyň şany 26 ýyllygyny ýokary zähmet görkezýärleri bilen münasip garşylamagy öz öňlerine baş maksat edip goýdular. Dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň kemil dokma enzamlary bilen bir kemsiz enzamlaşdyrylan dokma kärhanatyna şu ýylyň 10 aýynyň jemleri boýunça netijeli işler alınıp baryldy. Geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende nahyplyk öndürmekde önümçiligiň ösüş tepkini 109,14 götörme ýetirildi. Ýylyň başyndan bäri kärhanada 36.674.500 manatlyk nahyplyk öndürilip, manat möçörni ýerde izilen mailnamasy 157,18 götörme berza edildi. Degişillikde bu wagtda önümçiligiň ösüş tepkini 141,7 götörme barabar boldy. Dokma kärhanatynyň agdy berişi hünärmenleriniň ihlasly zähmet netijesinde sağlaşykly işler ýoly goýulyp agaltyny gaýtadan işlemekde we ýokary hili nahyplyk öndürmekde öwä münasip işler alınıp barylýar. Bu ýerde öndürilýän önümliň hil barlygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Kemil enzamlary bilen üçin edilen döwrap barlygyny önümiň hil derejesine şalt we takyk ketgitlmäge mümkinçilik berýär. Öndürilýän önümliň hil derejesi ýokary bolansoň bu ýerde taýarlanýan nahyplyklere bolan islegem gün saýyn artýar. Zähmet üstünliklerine ýen önümçilik kärhanatyna esasana nahyplyklaryň 17lik, 20lik, 27lik, 34lik belgili görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde taýarlanan ýokary hili nahyplyklar ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşary ýurtly sarp edijilerine de ýygyderli ugrudylýar. Degişli döwürde kärhanada öndürilen 28.262.400 manatlyk ýokary hili nahyplygyň 23.604.000 manatlyk möçöri daşary ýurtly sarp edijiler ugrudyldy.
Kärhananyň agdy bir işgärleri pudogu ötüşlüň täze beletliklerine çıkaran hormatly prezidentimde hoşallyk söýlerini aýtýarlar. Ýurdumyzyň önümçilik toplumlary içerki sarpejleri öpçün etmek bilen dünýä ölümlerine laýyk gelýän önümlerini daşary ýurtlary ugrutmak goýunça işleri de giňer meriýeler eksportyň edigderli artmagy türkmen önümleriniň daşary ýurtly sarpejleriniň uly islegine eýe bolýanyny tasdiklaýar. Her aýda bele sepkitlere egelemegi maksat edilýän kärhanalaryň birim Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy Abadan Haly açyk görünüşli paýdarlar jemgyýetidir. Jemgyýetiň innovasiýa önümçiliklerini döretmekdäki bele sepkitlere aýratyn belenmegi münasipdir. Häzir diňe bir içerki bazarda däl daşary ýurtlarynda uly islege eýe bolýan türkmen önümleriniň haridary barhartiýa bağlaşılan şertname esasyna Abadan Haly açyk görünüşli paýdarlar jemgyýetiniň önümleri eksport edilge. Häzirki wagtda eksport mümkinçiliklerini artdyrmak goýunça işler ýokary depkine alynıp barlýar. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagyň watany ýylyna ýokary hili türkmen halylarynyň haly önümleriniň eksport artýar. Önümçiligiň kuwatyny artdyrmak sarp edijilen islegini kanatlandyrmak bilen baglanşyklydyr. Abadan Halynyň önümleriniň artmagy bilen bu önüm babatdaky importyň mukdary epesli azally. Täze ýüplük haly we haly önümlerini öndürýän toplumlaryň işe girdilmegi göz öňüne tutulýar. Munyň özi täze iş orunlarynyň peýda bolmagyny öpçün eder. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmäge uly mümkinçilikler açylýar. Bu ugurda hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeleri ýokary netijelere beslenýär. Melelizirimiziň el-ýurt bähidine gönüktirilen işlerinden ruhlanyp zähmet çekýän haly önürjüler häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemeň ýöreliglerini ussatlyk bilen özleşdirýärler. Haly fabrikine gerek bolan esasy çegmalyň, ýagny polipropileniň kenar ýakasyndaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alynmagy önümiň özüne düşýän gymmatyny arzanladýar. Türkmenistany öndürilen halylar daşary ýurt bazarlaryna münasip orun tapýar. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orun tutýan önümleri öndürmekligi esasy wezipeliň bir hökmüne kesýetledi. Bu wezipe haly önürjüler üçin esasy ýöreligi bolup durýar. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalaryny netijesinde ýurdumyzyň hususy kärhanalarynyň önümçilik binýady barha kämilleşip, olarda ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly elatymyzyň sarp edýän önümleriniň dürli görünüşleri öndürilýär. Mary welaýatynyň wekili wazir etiraň çägine ýerleşýän Berk önüm hususy kärhanasynyň öndürýän ýelim gatlykly polietilen önümlerini uly isleg bildirilýän haritlaryň hataryny görkezmek bolar. Ýurdumyzda orta we kiçi telekeçiligi ösdürmek barada döredilýän amatly şertler işewer telekeçileriň öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýmak hemde halkymynyň ulyssege eýe bolýan haritlaryny öndürmäge giň mümkinçilikler ödýär. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagyň watan ýylyna joşguny zähmet çekýän telekeçiler halkymynyň ösen isleglerini ýygydaly öwrenmek bilen şerki bazarlarymyzda harit bolçulugyny emele getirmäge özleriniň münasip oşantdan goşýarlar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan wekil wazir etiranyň çägine ýerleşýän bir könüm hususy kärhanasynyň öndürýän ýelim gatlykly polietilen önümlerim içerki bazarlarymyzda ulyssege eýe bolýan haritlaryň biridir. Bu husus kärhananyň agdy bir işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlarda öndürilýän önümlerini tehnologiýa talaplara dolu laýyk derejede dürli ölçeklerde öndürip sarp edijilere ýeterli bahadan ýetirýärler. Bu ýerde dünýä belli kampaniýalaryň enjamlary oturdulup, öndürilýän önümleriň görnüşleri barhartyrlýar. Kärhanadaky enjamlar taslama kuwatlygy boýunça her günde ortaça 2000 sany ýelim gatlykly polietilen önümler işläp çykarmaklygyny ýetdenendir. Önümler özüniň ýokary hilligi we ekologiýa taýdan araslygyny tapatlanýar. Ýelim gatlykly polietilen önümleri edara kärhanalaryň ýüri tasarruflaryna laýyklykda taýýarlanýar. Kärhananyň işçileri şan ýylymyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerine beslemek bilen şu günler hasa joşguny zähmet çekýärler. Kärhananyň agdy bir işgärleri Gahraman akadamyň kiçik hemde orta telekeçiligi gollamakda dördüp berýän giň gollawlaryna jogap edip, geljekde de önümleriň täze görnüşlerini öndürmekligi aýdyň maksat edinýärler. Kärhananyň işi telekeçileri dördüp berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormatly akadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar.
Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli gymmatlyklarymy, nusxuluk elişlerini, halçylyk hünäriniň önümlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak boýunça uly meçhurly işler durmuş geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dörli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu babatda haly dokumak we oňa bezek işlerini etmek ýaly öz ähmiýetini ýitirmän gelýän hünärlerim bellenmäge degişlidir. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, däp-desurlary, egin eşikleri bar. Gadymy halkymyz milli egin eşiklerini we öýüň bedegi işlerine diňe bir taşky görnüşi boýunça däl, eýsem tebigat bilen aýrylmaz barlykda döredipdir. Türkmen halçy gelin gaýdlarynyň haly we haly önümlerini, gapylyklara, enim amalarmadan miras galan gotozlary, dörli renkli ýüplüklerden ýasap bedegi işlerini ýerine ýetirýärler. Bu wagtda Daşoğlu vilayetiniň Könürgönç etrabynyň halçy gelin gaýdlarynyň alyp barýan işleri bellenilmäge münasipdir. Belli bolýaly gotözlüň tikiliş aýratynlyklary hemde dürli görnüşler bar. Olaň taýýarlanyşynda da tapawut äşger duýulýar. Daşoğlu halçy gelin gaýdlary milli däplerimizi şu günkü aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, bu önümliň nusxuluk görnüşlerini öndürmäň hötüsünden gelýärler. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynda da el çeper gelin gaýdlary netijeli işleýärler. Bellemeli zatlaryň ýene debiri bogurda halipa şähertlik ýoluna aýratyn üns berilýänligidir. Halipalaryň we şähertliň särleşikli işleri, haly we haly önümlerine bedegi işlerini ýerine ýetirip, bu önümliň meçhurlarynyň barha artmagyny öpçün edýär. Halkymyzyň gadymy ýörelgileriniň häzirki bagtyarlyk döwrümiň milli däpleri bilen särleşikli utgaşdyrylmagy goňurjy ýagdaýdyr. Şonuň üçin hem hususulygymda netijeli işlemäge giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadagymda aýdylýan alkyş sözleri ýürekliň töründen çykýar. Sağdan durmuş ýörelgilerine wagız nasihatlara bagyşlanan maslahatlardyr çärelen geçirilmegi ýokary netijelere beslenýär. Olar halkymyzyň asyrlyň jümüşini gözbaş alyp gaýdýan gadymy däpleriniň parahatçylyk dörejiligiň insan perwerliginde davaranýanyny alamatlandyrýar. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýerine dürli ugurlary niýetlenen maslahatlara giňerim berilmegi möhüm ähmiýetlidir. Hormatly arkadaşymyzyň ýyly ýurt behwidine gönükdirilen beýgi işleri, wagt netigatlar, sagdyn durmuş ýörelgeleri bilen bagly çäreler, almy ötüşleri nazarlayan maslahatlar ýygyderlik häsiýetde geçirilýär. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine, idara kärhanalarda, orta mekdeplerde geçirilýän maslahatlar işen häsiýeti betlenýär. Bu çärelere Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi, halk maslahaty, ýurdumyzyň baş prokuraturasy, içeri işler, sport we ýaşlar siýasaty, bilim ministrlikleri, ýokary kadiýet, demokratik agrar Senagatçylar we telekeçiler partiýalary, ýaşlar guramasy, kärdeşler arkalaşyklary, wenanlar guramasy işe gatnaşýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watanymyz dünýäde parahatçylygyň, azudalygyň höküm sürýän ýurdy, salt tepkini özgörýän hemde ösýän döwlet hökmüne giňden tanalýar. Diyarımızda halkın avadançylygyny gönükdirilen ägirt uly taryhy maksatnamalar amala asyrylýar. Şu ýyl ýurdumyzyň dürli sebitlerine häzirki zaman owalardyr şäherleriň gurulşygy ýokary depkinlerde dowam etdirildi. Ýurdumyzda halkymyzyň ihlasly we tutanýarly zähmet netijesinde durmuş medeni ähmiýetli desgalardyr binalan köp sanlysy gurulup ulanmaga berildi. Hormatly arkadaşymyz ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan mundan meýlekde ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, ýurdumyzyň sebitlerini durmuş ykdysat taýdan ösürmek, ilatyň günnelik zerurlyklaryny we isleglerini kanagatlandyrmak boýunça netijeli işler alyp barmaň esasy wezipeleň birdigini hemişe belleýär. Depkinli ösýän, ykdysat taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goragullygyny ýoly goýulan döwletimizde adamlaryň halal zähmet çekmegi, ýaşlarymyzyň okamagy, hünär edinip ökdü hünärmenler bolup ýetişmegi, münasip din salmak üçin ähli şertler döredilýär. Iki palataly täze parlament ulgamynyň emele gelmegi, döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň durmuşyny mundan meýlekde demokratiýalaşdyrma, hukuk we dünýäwi esatlaryny berkitmäge, häkimiýet bilen halkyň agdybir, jewit hereket etmegine, her bir adamyň hemde ýurdumyzyň sebitleriniň behwitlerine dol derejede hyzmat etjek käzirki zaman şertleriň döredilmegine gönükdirilendir.
Bular barada gurrunglör çäreleň içinden erşarga çol geçdi. Maşgala mukat etligini, milli qymmatlıklar çärelerde esasy ünsürlen uğurlaň biri boldy. Sagdyn durmuş ýörelgeler barada çykyşlara da uly orun berli. Ýurdumyda hormatly prezidentimiň tagallarlar netijetinde maşgalany gollamak, ösüp gelýän ýaş netli terbiýelemek we olara bilim bermek babatyny toplumlaryň özgörtmeler durmuşy geçirilýär. Şu maksatlardan hemde döwlet adam üçinler diýen belen şygardan ugralanyp, halkary ölçeklerini kybap gelýän iňtiýady tehnologik enzamlar bilen öpüşün edilen çağalar waglarda tagalış merkezleri, orta mektepler ýygydarly gurulyp ulanmaga berilýär. Muňa özi berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda her bir maşgalanyň abadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillerimiziň milli we umumy adamdat ruhy gymmatlyklary esatyna terbiýelenmegine gönükdirilen toplumlaryň özgörtmeleň üstünlükli durmuşy geçirilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Çäreleň her biri türkmen halkynyň bilent insanperwer maksatlara ıgrarlygyny, onuň parahatçylyga, hoşniyetli goňşulygy hemde ähli umumy awadançylygyň we rowaçlygyň bähwidine netijeli gatnaşyk etmäge tarap ýygydarly ymtylmalaryny alamatlandyrýar. Giňerimdäki matlagatlarda kuwatly ruhy mazmun jemlendi. Ol bilent raýatlylygy we watançylygy terbiýelemekde uly ähmiýete eýdir. Bu bolsa çärelerde öz beýan tapdy. Çäreleň ýokary ruhaletligi halkymyzyň midemet agdybirligini, bitewligini alamatlandyrýar. Türkmenistanyň parahatçylyk we dörejilik ýörelgetine üýtgewsiz ıgrarlygyny aýdyň görkezýär. Halkymyzyň ruhy hemde demokratik tejribetini, milli bitewligi we jebitligi alamatlandyrýan çärelere işen häsiýet mahsus bolmagy bellerliklidir. Watanymyzy dünýäniň ösen döwletleriniň derejetine çykarmaga gönükdirilen giňerimli maksatnamalar we özgörtmeler üstünlikli amala asyrylýar. Üsen iqtisadiýeti kämil fiýasy ulgammalan demokratik hukuk dünýä döwletimiziň bünyady barka berkidilýär. Ýokary ruhaletligi betlenen çäreler giňerim bilen tapawutlandy. Belenten ýanglanan aýdymlar raýatlaň şatlygy çärelere öz bolşy bedeg berdi. Dawaralary bedeg beren ajaýyp owadanlyk biziň her bir günümizde mahsusdyr. Ol berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan amala asyrylýan işleň üstünlikleri betlenmek bilen berk baglanşyklydyr. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 2 noýabrda saat 20-den 3 noýabrda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqan vilayetini ötkep duran bulutly howa bolup ýağış ýagyr. Muny ortagyna ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejatine 7-10 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Ahir vilayetini ötkep duran bulutly howa bolup güniň ahyryna az kem ýağış ýagyr. Demir adygyna tardan telesekundda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gejatine 4-9 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkep duran bulutly howa bolup güniň ikinji ýarymyna ýağış ýagyr. Demir adygyna tardan telesekundda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gejatine 2-7 gradus, gündüzine 17-20 gradus maýly bolar. Leva vilayetini ötkep duran bulutly howa bolup demir adygyna ordan telesekundda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gejatine 1-6 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Daşy vilayetini ötkep duran bulutly howa bolup demir adygyna ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gejatine 1 gradus sowukdan 4 gradus etýän maýl, gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkep duran bulutly howa bolup güniň ahyryna az kem ýağış ýagyr. Demir adygyna tardan telesekundda 7-9 metr etýän şemal öter. Howa gejatine 5-7 gradus, gündüzine 17-19 gradus maýly bolar. Ýurdumyzda 3 noýabr aýynyň 3-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ededi watandaşlary göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp,
paslın aýratynlyklarynyň aýklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tuzan bölejikleriniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şeritleriniň adamyň bedene getirip berejek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmakly maslahat berýäs. Mehriban ýeleşler, bulary berk berje etseňiz, ýylyň eslenip paslanyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni aty watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşüň özeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.